Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň bir döwlet dukanyndan fevral aýy üçin ýeňillikli azyk paýlaryny alyp bilmedik ýerli ýaşaýjylar dukan satyjysyna hüjüm etdiler. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Türkmenbaş şäheriniň bir belgili döwlet dukanyna ýylatyň 4 aý bäri ýyda çekilýän ýeňillikli azyk paýlarynyň ahyr soň paýlanjakdygy barada dilden berilen wadalaryň ýygyany ýerli ýaşaýjylar köp garaşlan azyk örümlerini almak üçin 4-nji iýun ýekşen we ony giýişlik dukanyň öňünde nowbata ýazylyp başlaýarlar. Bir gecede ýüzlerçe adam azyk nowbatyna ýazylýar. Ýerli ýaşaýjylar 5-nji iýun güni ýerden azyk nowbatyna ýazylan adamlaryň sanynyň hassa köpülenigini aýdýarlar. Ýeňillikli azyk paýlarynyň hataryna un we ösümlik ýagy ilatyň günnelik sarp edýän esasy iými tönümleri bar. Ýöne haçana döwlet dukany ýer bilen öz işine başlanan nowbata ýygynan adamlar ýene bir gedek öz tamalarynyň puza çykanlygyny düşünüp galýarlar. Dukan satyjysy bolan aýal maşgala ýer bilen işe gelip ilatyň ýeňillikli azyk paýlarynyň 5-nji iýuny hem paýlanmajakdygyny aýdýar. Munyň ýa-da azyk nowbatyna garaşyp haly ýadan adamlaryň hataryndan esasan aýarlar dukan satyjysy bilen dawalaşyp onuň üstüne hüjüm edip başlaýarlar. Şaýatlaryň sözlerine görä aýarlar dukan satyjysyny çekelep onuň köýnegini ýyrtypdyrlar. Satyjy döwlet dukanynyň hökümet tarapyndan ýeňillikli azyk önümler bilen üpjün edilmedik halatyny özüniň edip biljek kömeginiň ýokdugyny aýdýar. Öz ýagdaýyny düşündirmäge çalışýar. Dukanyň öňünde giýjeti bilen uny we ösümlik ýagynyň nowbatyna garaşan adamlar gahar gadaba minýär. Ýerli ýaşaýjylaryň hüjümine sebäp bar bolan dukan satyjysy ýygnananlara ardy şikaýetiniz bolsa häkimlige ýüz tutunýar. Şaýatdyry bilen nowbata garaşan adamlardan käbirleri döwlet dukanynyň penjirelerini hem döwüpdir. Polisiýa güýçleri wakanyň bolan ýerine giýiş barypdyrlar. Dukanyň töweregine kameralary barlanýar. Ýöne aýdylmany görä dukanyna oturdulan kameralar tehnik näsaatlyk sebäpli bolan wakany ýazga alyp bilmändir. Dukan satyjysy özüne hüjüm eden adamlaryň jogapkärçiligi çekilmegini, ýerli ýaşaýjylar bolsa ýeňillikli azyk paýlarynyň berilmegini talap edýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýylatyň hal ýagdaýynyň durmuş derejesiniň ýokarlanyny öňe sürüp soňky aýlarda döwlet dukanlaryna ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy bilen bagly meseleleri gozgap başlady. Ýa-da aprel aýynda Balkan vilayatynyň ýerli häkimetleri ýyla tarasyna duşuşuklary geçirip bagtyar we berkarar zamanada türkmen halkynyň ýeňillikli azyk paýlaryny mätäç däldigini öňe sürüp başladylar. Hatda şeýle duşuklaryň biri Türkmenbaş şäherine de geçirilipdi. Şonu duşugyň dowamyna öz hojalygynyň ýeňillikli azyk paýlaryny mätäçdigini aýdan bir mektep garawy ýa-da howpsuzlyk işgär tarapyndan ýygnakdan kowulupdy. Munyň ýa-da Zatlyk radiosynyň habarçylary Paýtat Aşgabatyň käbir etraplaryny 6 aý bäri, käbir etraplaryna bolsa täze 2 aýdan gowrak wagt bäri döwlet dukanlaryna subsidiýalanyň azyk önümleriniň paýlanmaýanyny habar berdiler. Ýurtdaky azyk üpjünçiliginiň ýabgorly ýagdaýyny açyp görkezýän ýene bir hadisa apreliň soňky hepdesinde Ahal vilayatynyň Kaki etrabyna bolup geçdi. Ýerli ýaşaýjylar häkimetleri ardy şikaýet bildirip döwlet dukanlaryna bahasy gymmatladan çöregiň narhyny aşağı çekmegi başardılar. Munyň ýa-da Daşowut vilayatynyň Könrügenç etrabyna döwlet dukanlaryna azyk paýlarynyň giýjikdirilmegine garşy çykan ýerli ýaşaýjylar polisiýa bilen çakmışdy. Zatlyk radiosynyň habarçysy bu çakmışyklarda 15 töwerew protestçiniň saklananyny habar berdi. Protestlaryň ýa-da sebäpde internet aragatnaşygy çäklendirildi. Howpsuzlyk güýçleri köçeleri patrullyk edip başlady. Güýçlendirilýän gödäwçiligiň arasyna Könrügençiň 30 kilometr töwerew günbatyryna ýerleşen beýleki bir etrapda hem azyk paýlar bilen bagly ýene bir garşylyk hereketi geçirildi. 6-njy maýda Saparma Türkmenbaş etrabynyň goşu howlu we Aýbewur geňeşlikleriniň hem de Peşanaly depe obatynyň ýaşaýjylarynyň warat 350 töwerew protestçi etrap merkezine jemlenip häkimlik binasynyň öňünde döwlet dukanlarynyň fevral aýyndan bäri alyp bilmeýän un paýlaryny talap etdiler. Energiýa serişçilerine baý Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna hususan elýuky maşgalalar döwlet tarapyndan üpjün edilýän ýeňillikli azyk paýlaryny mätäç galýar. Ýöne türkmen häkimetleri bagtyar we berkarar ýurtda bolçulugyň höküm sürýänligini öňe sürýärler. Lewawyň dolandyrys merkezinde ýylada arasyndaky pul dolanyşygynda köne we ýyrtyk banknotlar köpelýär. Bankomatlaryň berýän ýarawsyz pul serişçilerini hatda banklaryň özleri hem kabul etmekden ýüzürýär. Türkmenistanda her aýyň başga günlerinde ýylatyň pensiýalary, döwlet kömek pullary we aýlyklary bank kartlaryna geçirilýär. Munyň ýa-da vilayat merkezleriniň çäkli bankomatlarynyň pul naklaşdyrmakdaky kynçylyklary hasam ýitileşýär. Ýurdun ýeri şäherlerinde nakdy sowda etmek mümkinçilikleri çäkli bolup, sol sanda sowda merkezlerinde döwlet idaralarynda ornaşdyrylan tölek terminallary hem kadaly işlemeýär.
Bu sebäpli ilatyň nagt pulumy täsirligi henidem uly bolmagynda galýar. Emma soňky günlerden bäri Türkmenabadda raýatlaryň ençeme saгаtlap nowutda durup, çäkli mukdardaky nagtlaşdyryp bilen pul teristesini soňu bilen harslap biljekdigi hem gumana bolmagynda galýar. Baktıň çöp nowatyn ýetse Türkmenabadyň bankomatlarynyň bir günüň dowamında adam başyna 800 manat nagtlaşdyryp bolýar. Emma indi olaryň ýarysy töweregi ýyrtyk hapa skoç bilen ýelmenen manatlardan ibarat. Olaryň arasynda 50 we 100 manatlyk uly kupюralar hem köp. Deyip Türkmenabadly bilim işgärleriniň biri 6 iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýdaky banknotlary diňe bir töwdügärleriň däl, sol sandy dürli sosial tölegleri kabul etmeli, döwlet idaralarynyň hem kabul etmeýändigini bellidi. Köne pulu beren bankomatyň hut özüniň ýerleşen bankyna barıp bulary çalyşyp bermegini talap etdik. Emma bankyň işgäri özlerine hem Merkezi bankdan şu görnüşdäki pullaryň gelýänligini aýdyp özleriniň hiç hili kömek edip bilmejekdigini duýdurdy. Bu nähili beýle bolýar? Halal gazanan zähmet hakyny almak bir görgi, onuň soňy bilen hapa kagyd bölegi bolup galmajakdygy başga bir gaýgy. Deyip 50 ýaşlaryndaky mugullim habarçymyza nägileligini bildirdi. Söhbetdesimizin hopsuzluğu jahtinden anyk teneleri we yer atlaryny äskär etmeýäris. Köne banknotlar bilen emele gelen ýagdaýlar adatça bolýarly, yerli metbuatda beýan edilmeýär. Emma Türkmenabadyň banklarynyň biriniň işgäriniň habarçymyza anonimlik sertinde aýtmagyna görä, bu ýurtdaky köpçülikden nagt pul ýetmezçiligi bilen bagly. Şular ýaly ýagdaýlar mundan 3 aý ozal Balkan welaýatynyň iri şäherlerinde hem başlanypdy. Sonda söwda üçin ýarawsyz köne banknotlardan has köp yerli telekeçileriň ejir çekendigi bellenipdi. 5-nji maýda türkmenleriň başgaça pikirlenýärleriň taryhyna bagyşlanan halkara proýektiň awtorlary 5-nji maýda onlaýn maglumat portalynyň açylandygyny elan etdiler. Türkmen depderleri adly websayt türkmen dissidentleri tarapyndan we başga pikirli adamlar barada onlarca ýylyň dowamında çap bolan habarlary, söhbetdeşlikleri, analitiki maglumatlary we kitaplary öz içine alýar. Türkmen depderleri saýaty dürli ýurtlardan bolan aktivistler topory tarapyndan döredildi. Howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmazlygyny isleýän awtorlaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, täze proýektiň maksady 1990-njy ýyllaryň başyndan beri kagyd görnüşinde çap edilen samizdat, ýagny öz neşir hem immigrant neşirleri ýaly türkmen dissidentler tarapyndan çap edilýän maglumatlary tapmakdan we köpçülige el ýeterli etmekden ibarat. Türkmenlerde başgaça pikirlenýänleriň maddi mirasy bar we ol türkmenleriň siýasy hem adam hukuklary boýunça medeniýetiniň tutuş bir gatlygyny görkezýär. Bu süpgesiz türkmen jemgyýetiniň bahasyna ýetip bolmajak umumy mirasdyr. Di proýektiň awtorlary bellýär. Proýekti ýöredýänleriň sözlerine görä türkmenleriň başga pikirliligiň fenomeni barada gaty az bilinýär we bar bolan çeşmeler köpler üçin el ýeterli däl. Şol sebäpden türkmen häkimetleri ýurtda opozisiýanyň bolmagyna ýol bermeýärkä we başga pikirliligiň göze çykmagynyň öňüne alýarka, türkmenleriň ýurdun içinde we daşary ýurtlarda öňe süren başga pikirleriniň mysallary aýratyn ähmiýeti eý bolup durýar. Niyazow döwründen bäri ýöredilýän daşarky dünýäden üzgünleşmek we Türkmenistanyň içindäki başgaça pikirleri giňden basyp ýatyrmak siýasaty häkimetleri intellektual taýdan garşylyk görkezmekdäki ýygyderliligiň ýitmegine sebäp boldy. Ýaş nesil raýat jemgyýetiniň aktivistleri tarapyndan garaşdyrylan ilkinji 30 ýylynda rejimi görkezilen garşylygy barada hiç zat bilmeýär. Öňkü dissidentleriň köp materiallary ençeme ýyllap ýitirim boldy. Ýa-da saxta ýygyndylarda galdy we indi aktivistler, jurnalistler ýa-da bilermenler üçin ýeterli däl. Opozisiýanyň Niyazow döwründe döreden köp sanly web sahypalary hem ýatdan çykaryldy. Dip türkmen depderleriniň awtorlary bellýär. Proýektiň çäginde uzak wagtlap gizlenlikde çap bolan samizdat, ýagny öz neşir maglumatlary hem 90-njy ýyllaryň başyndan beri kagyd ýüzünde çap bolan ähli materiallar ýygnalypdyr. Bularyň hemmesi kitapxana, analitika, söhbetdeşlikler, ýatlamalar, ýürüýti proýektler we tribuna bölümlerinde ýerleşdirilipdir. Kitapxana bölümünde 1990-njy ýyllardaky türkmen opozisiýa neşirleriniň nuskalary bar. Hususan da Dayanç Express, Türkmen Ýyly we Ýurt jurnallarynyň ýygyndylary ýerleşdirilipdir. Şol bölümde türkmen ýazyjylarynyň köpçüligi el ýeterli bolmadyk eserleri
Türkmenistan barada barlyk edebiýaty bar. Awtorlaryň belleşi ýaly bularyň hemmesi türkmenleriň ýaş nesli üçin resmi maglumatlardan tapawutlanýan gumanitar bilim hökmünde peýdaly bolup biler. Analitika bölüminde radikal islam jemgyýetiniň ideologiýasynyň Türkmenistanda ýaýramagy, türkmen başynyň ogurlanan milyonlary baradaky temanyň analizleri, şeýle hem Niýazow döwrüniň opozisiýa online neşirleri baradaky materiallar bar. Töhfetdeşlikler we ýatlamalar bölümi Türkmenistanyň Türkiýedäki öňki elçisi Nur Muhammed Hanamowyň ýatlamalarının odal çap edilmedik birinci bölümini öz içine alýar. Ýörite proýektler bölüminde 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakalary we ondan soňky repressiýalar saýtda şol döwürdäki türkmen medeniýetiniň online däl materiallary berilýär. Türkmen depderlerini döredejileriň belleşi ýaly saýt habar çeşmesi däl, emma habarlar we mediadan atly bölümlerinde esatan sahypanyň tematikasyna gawat gelýän habar maglumatlary hem hödürlenýär. Adam hukuklary boýunça halkara guramalary Türkmenistany söz, medeniýet, pikir we din azatlyklary ýaly esasy raýat hem siýasy erkinliginiň ählisini berk çäklendirmekde tanqid edýärler. Soňky ýyllarda ýurtda durmuş ykdysady ýagdaý hem erbetlešdi, ilatyň ýaşaýyş derejesi peseldi. Türkmen jemgyýeti soňky ýyllarda odal görülip eşidilmedik derejede raýat aktivligini artdyryp başlady. Ýurdun içindäki ilat sosial ýagdaýdan nägileligini açaçan ýüze çykaryp başlady. Daşary ýurtlardaky aktivistler hereketi batlandy. Ýurdun häkimetleri bolsa başgaça pikirleri beýan edýän raýatlary ýydarlap, özge pikiri basyp ýatyrmagy synanşýar.